وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. وأجر برخاتن ödünün ärinden dawa etmeginden ya yüz gaýtaryp habar gatmasızlygyndan gorksa, pes her ikisi bir zada sol hisseler onun aýby ýokdur. Joda bolup aýrylışmakdan sol etmek ýaxşyrakdyr. İnsanyň nefsinde bahyllyk hemişe bardyr. Bahyllyk insanyň tabiaty ýaly bolup aýlanan zatdyr. We eger sizler ey ärler hatynyňyza ýaxşylyk edip ma'ruf ýol bilen saklasaňyz we olara zulm we hyýanat etmekden saklanyp perhizkar bolsaňyz, pes Allah tebarak we taala sizin amellerinizi bilýändir, kıyamatda sogawyny berer. وَلَن تَسْتَطِيعُوا أَن تَعْدِلُوا بَيْنَ النِّسَاءِ وَلَوْ حَرَصْتُمْ فَلَا تَمِيلُوا كُلَّ الْمَيْلِ فَتَذَرُوهَا كَالْمُعَلَّقَةِ وَإِن تُصْلِحُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ اللَّهَ كَانَ غَفُورًا رَّحِيمًا. وَسizler hergiz başarmarsaňyz hatyrlaryň arasynda edalet berqarar etmegi, egerçe edalet berqarar etmäge heris de bolsaňyz, pes bikulli bir tarafa meýil edip de ol birini terk etme, onu ne aňyrlyk we ne bärilik edip. Eger islah edip hatyrlaryň hakynda Hudadan gorksaňyz, pes tahqiq Allah tebarak we taala gafurdur, mağfiret eder we rahimdir, bendelerine rahmeder. وَإِن يَتَفَرَّقَا يُغْنِ اللَّهُ كُلًّا مِّن سَعَتِهِ وَكَانَ اللَّهُ وَاسِعًا حَكِيمًا. We eger er hatyn ikileri bir-birinden juda bolup aýrylşsalar, Allah tebarak we taala şolaryň her birini özüniň fazly keremi bilen biniyaz eder. Ve Allah tebarak ve taala fazl-ı kerem eýesi ve hakimdir. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ وَإِن تَكْفُرُوا فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ غَنِيًّا حَمِيدًا. Ve tamam asmanlardaki ve yerdeki zatlar Huda üçindir. Tahqiq biz sizden ololqa ehli kitaplara ve size sifareş edip hükmettik, Hudadan gorkun ve bataqwa bolun dip. Ve eger siz kafir bolsaňyz, pes tahqiq asmanlardaki ve yerdeki zatlar Hudanyň mahluqy we mülkidir. Ve tamam kainat özüniň ihtiýaryndadyr. Ve Allah tebarak ve taala biniyazdır. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَكَفَى بِاللَّهِ وَكِيلًا. Ve tamam asmanlardaki ve yerdeki zatlar hemmesi Hudanyň has mülkidir. Ve Allah tebarak ve taala kafidir tamam işlerini tedbir etmäge ve özüne iş tapşyrmaga. إِن يَشَأْ يُذْهِبْكُمْ أَيُّهَا النَّاسُ وَيَأْتِ بِآخَرِينَ وَكَانَ اللَّهُ عَلَى ذَلِكَ قَدِيرًا. Eger Allah tebarak ve taala istesedi, sizlerini ýok edip yerin ýüzünden aýryp başga bir milletni sizin ýeriňize getirerdi. Ve Allah tebarak ve taala şu işi etmäge nihayetde kudretlidir ve başarýandyr. مَنْ كَانَ يُرِيدُ ثَوَابَ الدُّنْيَا فَعِندَ اللَّهِ ثَوَابُ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ وَكَانَ اللَّهُ سَمِيعًا بَصِيرًا. Her kim dünýäň sogabyny istese, yani dünýäň maly üçin iş etse, pes dünýäniň we ahiratyň sogaby Hudaňyň ýanyndadyr. Allah tebarak we taala kefinizi eşitýändir ve emelinizi görýändir.